Yöne bir Resulullah'ın okuyacak sözünü öz öyümizde yazıp koysak, günne 3 aytar gözlesek şayet az olsun. Şu meclisimizde her hafta bir gezek teberrüken okuyup versek şayet az olsun. Cüvimizde koyup günne bir gözlesek şayet az olsun. Dostumuzun yadımıza salıp dursak şayet az olsun. Resulullah'ın aydan sözünü kulak as. Ey ummatım, 7 zatdan önçek güýmen men dininize hytmat edin diýipdir. 7 zat näme? 7 zatdan önçek basımrak dayaw durun diýipdir. Çalta bolun diýipdir. Güýmen men diýipdir. 7 zatdan önçek. Qysgaça aýtyp geçeýin. Yek deslaqy. Hal tantaziruna illa faqran munsiya? Aya gözleşýänmi? Bir wagt hor bolup, garyp bolup, çörek suwuň tapmany, son bolup turarsyň, şonu gözleşýänmi diýipdir. Tamam qıtçılığa düşüp, horluğa düşüp, son bolup oğul gyýyz bolup, bir-biriň ýüzüni gözläp turarsyň, din ýadyndan çykar, şonu gözleşýänmi diýipdir. Bir. Aw ghinan mudghiya. Ya ilme kan pulluşypda özüme bolaryn men diýip Hudaý ýatdan çykarýan bir mallar vardır. Şonu ödeşýänmi diýipdir. 2. Üçüncüsi, aw maradan mufsiden. Birden ýuwaşajykdan seni gelip bir dert tutup seni yatırar. Namazyň dursun, kaza almany ýetişmersiň diýipdir. Şonu ödeşýänmi diýipdir. Kim özüniň saglygyna daýanyp bilýär? Kim özüni zamanat etip bilýär? Haýsy bir tamam daruň içinde gelip birin daru saz özüni zamanat etip bilýärmi? Ew haraman mufanniden dördülönce ele ýaňy titretip duran garry bolmaň gözleşýänmi diýipdir. Ey jawan dost, garrylygy gözleşýänmi diýipdir. Namazyň titrap okuymaly, näme okuýanyň bilmeli, namaz okuyup dukan zor döwrüňi zäp durmaly. Gafta qırdanyda döwrüňi zäp durmaly, namazdygyny bilen aqarrylardan bolasyn gelýärmi diýipdir. Aw mautan mujahhizan. Ýa-da seni agaç ýanyna atyp oklayan ölüm gözleşýärmi diýipdir. Aw at-dajjal fa şerre gaib. Ya dajjal gözleşýärmi diýipdir. Iň aňyrda bir teleke gözleşilip biren adam bir diýipdir. Yedilencisi ev-s-sa'a fes-sa'atu adha ve amr. Fes-sa'atu adha ve amr. Fes-sa'atu adha ve amr. Ya da kıyamet gözleşýärmi diýipdir. Kıyamada ulkan musibet ve hi bir azydyr diýipdir. Ya da kıyamet gözleşýärmi? Fes-sa'atu adha ve amr. Kıyamet hi bir ulkan musibet ve azydyr diýipdir Resulullah jan. 7 zadyň haýsyny gözleşýärmi diýipdir. Özümize wakaýdym. 7 haýsy birini gözleşýäs.